Hayır şuraya zaten hayır. Ne bahsediyorsun şu an oğlum diyor. Assalamu alaikum mehruman TikTok tüccar. Assalamu alaikum hanımlar ve cenaplar. TikTok'ta bir maskaravaz vardır. Hemmeňiz bilýänsiň o stollan çaşyp bok yüzüne çyrşap beren, o tualetden şeýtir kurşgolap suw içip beren, o sidik içip beren näre? Bilýänmi? Eşdeň mene körpü. Dinleýänmi? Sen maňa diýsatasyň gelme. Eşek. Diýsatasyň geldim maňa. Ha? Men maňa diýsatsam, mara dinle mene. Wara. Dinleyen beni ring. Şaltak. Dinleyen beni rüvres. Nemeler deyip gördün, görýän mi özüň diýen zadyny? Maskara var. Yüzüne bok çalıp beren, palçyk çalıp beren, haçan adam boldun Gişik. Şakar millet, iyi sonk gedip görün şu giýjaňlar. Men adım geçirýän, iyi sonk gedip görün. Bonus görüşünde yok man. Oyuncak dene yürü. Söyür yalı ker görün. Şu zatları bip belli. Diğerlerimi yal kelli. Şu bonusum milen onu yalan olsana. Dava. Stop derdin gel haydi hadi. Tamam. Bu. Iya, sen. Ya tamam. Böyle dinle sen. Direkt bol. Yo. Bol. Yo. Dinle. Ruh kaçıra. Yo. Hayır. Böyle bol. Kaçtım yanına kaçtım da oradan. Oğul demali. Karasın üstüne deneyem böyle yapar. Seyredin. Ya seyrediyorum kıydı. Seyrediyorum. O. Rusya'daki vatandaşlar bu video size devişi berdakiler görsödüm. Eğer Rusya'da tanış bilirsiniz, manşorlarla paylaşın. Bana Rusya'dakilerin düşüncesi gerek şu var. Men Türkmen görlü hallar satyan Tursa'da İstanbul'da bilýänsiniz. Indi şolardan bir 2 konteyner alıp Rusya'ya uğratacak. Bolan Rusya'dan sonra yani. Indi men şu wagt ya da Valbers bilen ya da Azon bilen kontrakt bağlaşacak bolan. Ya Azon ya da Valbers bilen kontrakt bağlaşacak bolan. Indi sizden soracakladım. Valbers bilen işleşsem go'mu ya da Azon bilen işleşsem siz üçün has amatlı bolýar. Gaýra edip şu Russiýadakylar öz düşünjeňizi kommentarýada ýazyn. Azon mu Valbers mi haýsy bilen kontrakt bağlaşaly? Salam mehriban müşterilerim. Hayran alanda şu wagtlara oturup. Häzir şu video uşağını bilýän, urş bolsa. Diýjek zadım, biri klowun olup bara qaramaýmyna meňde. Elleňem şeýdip bara görkezip. Hayran alanda şu pajelkasyny çykarýanyna bir paçkasy 180 manat diýipdirmi näme? Ola hiç şu gürleýän adama ýüzlenýände häzir gep öz eýesini tapar. Dol adyňa aýtmaň, ýöne ýerinde oturdaýyn men seni. Iradada ýerinde oturtmasa irada däldigini özüňe bilýär. Bir zat aýdyp geçesim belýär-de, özüňe reklamaň nol. Şoňa ýüzlenip reklam etdirýän adamam biraz pikirleniň oňa derek telefon alyň. Yüzüňizi örkezip bilen zakmy reklam etmän. Alyň tersini öwürip şeýdip reklam edin. Şondan zat edin. Uçu şol adama reklam bereniňizden, oňa reklamasy ýören ok nol. Sebe oja ýüregi düşkünç bolupdyr. Maýmyn ýaly 202 gürle. Bir de görseň köýne, ana şu köýne alyň gymmat bolsun ýöne kaçtyn bolsa, samamasy görýän reklamany. Way amatly, zat eliterli näme dip 2 gürle. Näme gerek saňa şu klowunçylyga? Men aýtdym adam ýaly geçen videoda aýtdym. Men deýseňiz gat maskara boljagyňyzy bilýän diýdim. Zadyma paýjalka diýseň maskara ederin diýdim. Sen onunla akıllı bolýansy. Men hayran ala sen näde Dr. Clean şampuny ya da adyny 45 manatlyk şampuny alyp 200 näçe satýar. Men hayran ala sen näde pikir eden adamyň zadyna näde gazanýa, näde azap edip gazanýa, şo zatlaryny hayran eden ok.
Sen şu zatlara hayran et. Elini barmaklaryny jirafan kalydy. Şeýdi görkezip hayran alan iýen şunu pajalkasyny çykarpdyrlar dip. Näçe beýdik görülýär? Başka yerlerde de şun pajalkasy bolýamanda, şun başka yerde bir paçka 85 manat. Ýöne men 5 manadım özümden zat etýän bolsa da skit getýän. Skitka diýmegem, sizin aladagyňyzy edip goýan şun paçkasynda 4 sanak we 80 manat. Eger 2 paçka alsaňyz 75 manat. Pajalka bolýarmy şol? Şona pajalka bolýan bolsa men deňeşdirip bilýän şunu. Şu maskan deňeşdirip bilýän. Onda da adamlar samsyk däl, ellerinde telefon we Google'a girip deňeşdirýärler we ýa-da daşary ýurtdaky blogerlerimi pajalka ýapdatlaryny çyzyp görkezýärler. Şoň bilen deňeşdirip bilýärler. Men gün açyk-açyk aýtdym. Özüne bloger hasap hiç blogerim däl, o satyn almadatlar bilen. Gürlemäýinle ýöne sen ýerinde oturtýanmy? Ýekawar gezek, sen men adam tutup ýa-da pajalka zaýty gürleýse, bundan beter men sımsyny berip, sen oňa derek bar 200-300 manat sımsyny berip reklama algamada arendan yapmak üçin. Ondan öz işin bildi oturup ediver. Galan zatdy bar, maskar etmeýän ýöne ýekazak ýene bir zatdy maskar edermen. Gün öz sözümde durýan. Men adam köp saýtdan sen näme üçin zat etýän urşýan diýä. Meni degmeseler men adynam tutamak. Ünsere men adıma bir zat dip diş oklamasalar zat edemek, adynam tutamak, işimem yok, men işim şundan Hudaýa şükür. Ýöne men olaryň işimem yok, şunun adynam tutmakdanam bizar. Ýöne men adym tutmaga olaryň eli boş. Otur pajalka diýmeli. Men ondan öňe aýtdym wideoda. Şu pajalka diýýär men haridyma maskara ederin edim. İnsan kıyıda duydurşu verýän. Egerde ýene de men zadyma hayran alyp sen şuna zatlar iýen pajalka çykarpdyr diýip seni birazda hayran alan men sen etýän hereketleň alay. Klowun ýalak bolup. Original 100% garantiýa berýän mehribanlarym arkaýyn alýaňyz ştrih-kod bilen ýa-da bolmasa alyňda özüňiz zatdan görüň, internetden görüň, eliňizde telefon bar. Ine şoň ştu 20 manatdan bolýar. Siz aýdyn İşna paçkada 4 sanak var. Hemen okuman da etmenim reklam eden bolýar. Biraz anyňa ýetdi reklam et. Bul kollagen maskasy bu ýygyrda garşy bolup gitýär, ýakallal. Teredim bir paçkasy 4 sanak var, 80 manat. Eger 2 paçka alsaňyz 75 manatdan. Senselang sywyrtgalary we geçen videoda başlaň, men ýalňyş görläpdim. Birde 215 diýipdim, soňam 225 diýipdim. Şoň üçin aýdyn 215 manatdan senselang sywyrtgalary bardyr. Ine size görkezem mun görnüşlerken bir videoda hemme syganok senselang hidrofil maskasy we gowy poralaňyzy öýçüpleňe arasala 250 manatdan. Bularım gelendir. Sizin haýyşdyňyz boýunça hemme zatlaryny getirdim amatly bahadan. Bula umyvalkasy bahasy 300 manatdan. Bulam serumy 210 manatdan. Arkaýyn bizim magazynymyzdan alyp bilýän sowgatlar sizin hyzmatyňyzda. Her kim näme diýýär, pajalka diýýär, ölýänim bolsa men amatly getiren öz halkyma hyzmat eder. Gollamaňyzdan haýyş etdi, öz pikiriňizden kommentariýada belläň.